Ah günnüzey päkidesin, päksin sen. Mehribanım edid käbämsiň ejem. Meniň üçin bu jahanyny täksin sen. Her ätjik ädimim, tobamsyň ejem. Ýürege barýan ýol, ol seniň mehriň. Ol başymdan tipan meherli eliň. Senin gıdgın töýgüň meniň durmuşym, ol seniň mukaddes, iň süýji dilim. Akbaly egsilmez edýän toga, üznüksiz söýýärin, söýerin ýene. Yer ýüzünde näçe ine bar boldy, şolaryň içinde mehremsiň ene. Nurany keşfinde görýän dünýäni, perişte mysal güler ýüzleriň, şol ähli baýlygym genji hadynam, mydam gülüp dursa, senin gözlerim. Ömür sagypamyň manysy berki, ýürek ağlap, çıtylmasyn gaşlaryň. Mehribanym edid käbäm ejemjan, gaýgy bilen egilmesin başlarım.